Halipalyk hem şägertlik. Her bir saat bolup bilmez halipa. Sebäp halipalyk uly bir senet. Ol senedi salyp bolmaz galipa. Erkin döretmek hem öwretmek gerek. Her bir adam bolup bilmez şägirdim. Çünki şägirtlik hem uly bir senet. Onu asla başaraýmaz ägirdim. Ýadaman irginsiz öwrenmek gerek. Goşa senet kämilligiň gözbaşy, kesip kärleri, asyrlary ýetirýär. Jübit senet tämizligiň gözbaşy, arasa zähmete rehnet getirýär. Arzum mewjalsyn bu iki senet hayır işleň munna artar ýaly. Onam salsyn insan kalbyna hergiz halal tartar ýaly. Bu goşgy meniň Watan diyar mekan atly kitabymdan alyndy. Goşgyny awtor okudy. Köp sag bolun.